Allah'ım nedir? Meni düşüren ağacın. Dayanmana inni galmadı gücüm. Sevgiğini geçmişe gömsem de senin. Niçin yüreğimden çıkan ok menin. Yalan, her aydılan geplere bakma. Sıdamaz yüreğim biçaren yakma. Bäk sevgimi özge ellere satma. Niçin yüreğimden taşlaşıp baryan. Guğradı didämin göz ýaşy dammaz. Gaýtalayar adyň dillerim dymaz. Aşa uzağında bolsam da senin. Niçin yüreğimden çıkan ok menin. Unutmakluk maňa juda kyn teni. Söz beripdiň janym wadaläp meni. Dönmediňmi maňa bagtlygyny? Niçin yüreğimden taşlaşyp baryan? Sen tarapdan ýat yerlere baksam da, koşulup ýat akımlarda aksam da, sorawly yüzlenip kalbam da senin. Niçin yüreğimden çıkan ok menin. Gän garaşdym senin suratyň tynlap. Adaşan bagtymyň ýyzyny ýyzlap, tapamak tümlükden ýolumy gözläp. Niçin yüreğimden taşlaşyp baryan? Gümanlı bakanım yadıma düşmez. Sensizlikde wagtym hiç menzil aşmaz. Bagtyňda, ömrüňde çıksam da senin. Ebedi kalbimda yaşarsın meni. Hiç ýadaman garaşmakdan söýmekden. Uğrunda sevgilim ýanyp göýmekden. Daswalaryn özge mehri duýmakdan. Gün-gün ýaşamakdan soňuşyp barýar.